Türkmenistan'ın dürlü sevitlerinde indi bir näçe gün bäri aşy ıssy howa akymy dowam edýär. 12-nji iýulda Mary welaýatynda howanyň temperaturasy gündüz kölegede 45 gradusdan aşdy. Issy howada saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp, keselhana düşýän çağalaryň we garrylaryň sany göz görtele köpeldi. Şeýle-de issy howanyň getirýän netijeleri zerarly döreýän ýangynlaryň artmagy yerli häkimetleri ilaty hüşgär we seresap bolmagy çağırmagyna getirdi. Issy howa we onuň netijeleri barada resmi metbuat duýduruş oglan etmeýän mahaly yerli häkimetler käbir edaralaryň işgärleriniň iş tertibini gysgaldylan iş sagadyna geçirdi. Lebap welaýatynda bolsa aşy issy howa gara ýollarda asfaltyň eremegine getirýär. Issiq howa adamlara yaramaz täsir etdirýär. Bayramaly etrap hastahanasyna kellesinden günü geçip gyzyryp üşüdüp gelýän adamlar köpeldi. İçinden ýalyny geçip iç geçmek keseli bilen keselhana düşýän çağalarym kän. Gartaşan adamlaryň we çağalaryň käbiriniň saglyk ýagdaýy hasy agyr bolup olar bayramaly ýokunç keseller bölümine uğradylýar. Häzir etrafyň keselhanalaryny ýasaglardan tas dolanlygy sebäpli yer tapdyrman başlady. Dip etrap hastahanasynyň bir lukmany habarçymyza gurrun berdi. 12-nji iýulda yerli häkimetler aşy issy howa zerarly käbir edaralaryň işgärleriniň iş tertibini gysgaldylan iş sagadyna geçirdi. Sebitiň ýol gurulşy edarasynyň we jemaat hojalygy müdirliginiň uzaklygyň köçelerde işleýän işgärleri 3 güniň dowamında ýerden sagat 7-den 10 çenli aralykda dine 3 sagat işlemeli edildi. Galan wagty boş edildi diýip sebitdäki habarçymyz aýtdy. Aşy issy howa elektrik simleriniň erep üzülmegine we hatardan çykmagyna hem getirýär. Bu käte tutuş etrapçanyň ýa-da owanyň uzaklygyny ýa-da giýje elektriksiz galmagyna sebäp bolýar. Käte elektrik simleriniň eremegi netijesinde dükanlarda we hojalyklarda ýangyn hem döreýär. Şol sebäpli ýangyn howpsuzlyk gullugynyň işgärleri edaralary aýlanyp barlyga geçirip başladylar. Hususan ulaw ätiýaşyk şeýleri satylýan dükanlara ýa çalyşylýan merkezlere, ammarlara gödäwçilik güýçlenýär. Dip etrap elektrik üpçünçülük edarasynyň bir işgäri aýtdy. Şeýle-de Sebitiň mesjidlerinde häkimet wekilleri ses gataldyjy enjamlar arkaly gyýgyryp, raýatlara öýlerinden çykanlarynda ähli elektrik enjamlary düýbünden öçürüp çykmagy maslahat berýärler. Indi ähli dukanlarda, edaralarda, mekteplerde we çağalar baglarında garawuldan başga-da 1 ýa 2 adam nobatçylyk çekip iş ýerlerinde giýjesi bilen ýatymlyk galmaly edildi diýip habarçymyz aýtdy. Aşy issy howa mal garalary hem yaramaz täsir edýär. Öýri meýdanlarda mallar gün geçip ýa-da susuz haram ölýärler. Mallar hiç zat imen ýüzüni sallap başlaýarlar. Haram ölýän mallar bir sagada ýetmän çişýär we yaramaz is berip başlaýar diýip yerli maldar habarçymyza gurrun berdi. Issy howa şertlerinden towuk firmalary hem ziýan çekýär. Elektrik simleriniň hatardan çykmagy netijesinde towugyň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýygy-ýygydan ýüze çykmagy towuklaryň issa çydaman haram ölmegine getirýär. Yumurtalyk we etlik towuklar 26-35 gradus aralygynda saklanmaly. Emma howanyň temperaturasy 45 gradusdan aşsa, üstesine de towuk kesilse fermanyň içinde demalar ýaly bolmaýar. Howa ýetmän towuklaryň agzyny açyp ölmegi bilen bagly wakalar köpeldi diýip Bayramalynyň towuk fermasynyň bir işgäri aýtdy. Lebap welaýatynda hem hökm sürýän aşy issy howa gara ýollarda asfaltyň eremegine, ýollaryň zaýalanmagyna getirýär. Yerli sürüjiler asfaltyň hilinden we häkimetleriň muňa garşy çäre görmezliginden şikaýet edýärler. Aşy issy howa awtolawlaryň hem hatardan çykmagyna getirýär. Şu günler ýollaryň gyralaryna hatardan çykan ulawlary köp görse bolýar. Olaryň käbiriniň tekeleri gyzgyny ýumşap, ýelini goýberýär. Dip habarçymyz belledi. Bu aralykda habarçymyz 13-nji iýulda Marda ýene tozonly ýeliň turandygyny, munyň aşy issy howanyň arasynda adamlaryň, hususan da demusma ketelinden, ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýän raýatlaryň saglygyna hasta yaramaz täsir edýändigini aýdýar. Öýlere aýlanýan lukmanlar garrylara we ýaş çağaly enelere şu hepdäniň dowamında öýden çykmazlygy we çağalara köp suw içirmegi maslahat berdiler diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň
Saglygy Goraýyş we Derman Senaty Ministrliginiň Saglygy Goraýyşyň habarlar merkezi ıssydan gorunmagyň düzgünlerini çap etdi. 13-nji iýulda Ýurdun Türkmenistan gazetiniň iň soňky sahypasynda çap edilen düzgünlerde ýerden sagat 9-dan akşam sagat 18:00 çenli mögsüme göre açyk renkli nahmatadan tikilen eşikleri giymek, günüň şöhlesinden gorunmak üçin başgap giymek, ýaglyk daňynmak, saýwan ulanmak, arasa agyz suwuny ýanyň bilen almak maslahat berilýär. Tomsoň ıssy günlerinde daglara, açyk meýdana gidelençleri guramazlyk, meýdanda işleýän adamlara mögsüme göre giyinmek we başgaply bolmak hem maslahatlaryň hatarynda agzalýar. Ýöne adatçy bolşýaly ne bu gazetde, ne de döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginiň 12-nji iýulda efire berilen sanynda ýurtda dowam edýän ıssy howanyň getiren netijeleri, ilata ýetiren täsirler barada hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda ilata adatdan daşary howa hadisalary bilen bagly değişli duýduruşlar ýyllar boýu berilmän gelýär. Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň maglumatyna görä 13-nji iýulda Marda we Lewapda howanyň temperaturasy 44 gradusa çenli ýokarlanar. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather gullugy 13-nji iýulda howanyň temperaturasynyň Marda 41 gradusa we Lewapda 39 gradusa ýetjekdigini görkezýär.